Salam mehribanlarym. Moda Fashion kanalymyza hemmeňiz hoş geldiňiz. Bugun size gurrun berjekjemem eni hudus hakynda. Videom göwnüňize ýarar diýip umyt etýän. Eni hudusi dünýä halklarynyň ählisinde bar. Hudular şer halkyň huy häsiýetine görä bolup, olaryň ählisiniň hem çağanyň kemally bolmagy göz öňünde tutulýar. Meselem, günogor halklaryna mehirsiz, doňýurak adam sypatlanyrjak bolsalar, çağanka ene hudusini eşitmedik diýip baha berilýär. Rus halkynda bolsa, sallançakda öwrelmediň dünýäsi düşnüksiz bolar diýen nakıl bar. Şulardan hem görnüşi ýaly, hudu, çağa mehiri, sevgi sindirmegiň esasy guraly bolup durýar. Dürli milletleriň hudularynyň bir-birinden tapawut taraplar bar bolsa da, ol hudular sadadan ýakymlygyny, sözleriniň gysga hem düşnükliligi, esay ähemi, hukumy tutturýan maýl edici täsiri bilen bir meňzeşdir. Eni hudusi dünýäde en şirin aýdym, haýsy aýdym diýip soralsa, eglenmän eni hudusi diýip jogap berjekler, örenkendir. Belki de hemmeler şeýle jogap berer. Hakykatdan hem şahyryň aýdyşy ýaly, ene ýüregde ýürek tapylmaýan bolsa, onu şol ýüregiň mehrine edip, sevgi süňdirip aýdan aýdymna hem taý ýokdur. Çağa, hut eni hudusynyň üssü bilen dünýä syýasata çykýar. Enelik duygusynyň gaýmagy bolan hudunyň her biri bala batyrlan ýaly süýji sözleriň dadyndan hoş bolan çağa ähli zady en gowy görnüşde kabul etýär. Hududaky sözleriň ähini guýsanja garlan bir sydyrgyn heňi diňet çağany näp. Eýsem, şol ýerdäki uly adamlar hem maýl etmäge ukyply. Huduny diňleýän adamyň beýnisi öz-özünden rahatlan, ýürek urgusy gadalaşýar. Arzu kölüne çümüp, ýaşy niýet hyýallara emrinýär. Megerem eni hudusynda gudrat bar. Diýilmeginiň aňyrsynda hem şu sirli ahwal duran bolmaly. Hudular häsiýetler boýunça bir näçe topara bölünip, olarda çağany, huduny üstü bilen terbiýelemek, oňa guwanmak, çağalardan eni atalaryň garaşan ýaşy gylyk häsiýetlerini suratlandyrmak däwe öwrülipdir. Lukmanlar hudu aýtmagyň eňäniň saglygyna da peýda getirýänini, çağa hudulynýan enide süýt ýinme ýagdaýynyň bolup geçýänini hem belleýär. Diýmek, hudu hakykatdan hem gönüden gönü ene bilen çağanyň arasyndaky üzülmez köprü bolup, onuň üstü bilen çağa ähli taraplaryn täsir etmek mümkin. Hudunyň taryhyny öwreneninde onuň çağany derdi belalardan goraýan güýçli doga dili diýip kabul edilenligi barada hem aýdylýar. Dünýäde ene hudus hakynda aýdylan, ýazylan eserleriň, aýdymlaryň sany kän. Hut şonuň özüde ene hudusynyň hiç gaçan könülmeýänini we dünýä durup
adamzat kowmy ýaşasa ýaşajakdygyny subut edýär. Ine hudusynna aýratyn ýakamlalyk, mähir bar. Dünýäde iň kämil döredilen eser hem ine hudusydyr. Sebäbi onda ýürek arzulary ýaşaýar. Ýüregiň goýup döredilen sunat eser bolsa, nusgalyk esere öwürýär diýip bellenýär. Videom halanyrsaňyz kanal agza bolup, indiki videolardan habardar bolmany ýatdan çykarma. Hemmäňize sag bolun. Eger enata öz çağasynyň bagtly bolmagyny isleýän bolsa, onda öňü bilen özleri bagtly bolmalylar. Çağanyň duýgularynyň iňňe ýokardygy sebäpli ol ejesiniň gözlerine köpüsany, qaqasyny, hereketlerine dartgynlygy formadan anyk bilýär. Bu ýakymsyz ýagdaýlar çağada gorky, ýaýdanma duýgularyny döredýär. Şol sebäpden hem çağalaryň ýanyna özleriniň gaýgysyny gizläp, şatlygyny paýlaşyp bilýän enatalar sözüniň hakyky manysyny öz başlaryny dogry düşündirip, çağanyň durmuşynyň diňe gowy tarapy özgörmek üçin alada edýän kämil şahsiýetlerdir. İnsanyň üstünlük gazanmak üçin ala böyle çağalaryň bagtyar bolmalygy hem düşünükli ýagdaý. Çünki adamda ýaşlyk diýilende özüne mektep, taliplik döwri, dostlyk, ilkinji söýgi, bagty ýoly ýaly bagtly pursatlary, gymmatlyklary, ýatlamalar jemleýän ýaşlyk döwri hem bolýar ahwatin. Bu sowalyň çağa psihologiýasyny öwrenýän bilermen tarapyndan taýýarlanan ören ýöneki, emma çoň manyly düşündirişi bar. Çağalykda insanyň kim we nähil adam bolup ýetişjekdigini tasdiklayan alamatlar gönnen-göni onuň çağalyk ýyllaryna belli bolýar. Muny biziň halkymyzda ýörgünli ulanylýan, bolja oglan başdan belli diýilen haýkatly jümle bilen hem berkidip bolar. Bilermenleriň bellemegine görä, insan aňy çağalykda emele gelip başlaýar, diýmek sagdyn hem dury. Şol bir wagtyň özünde de öz boluşly guruluşy bolan aň saňa çağalygyň berýän peşkeşi bolmaly. Elbetde onuň eýesi bolmak bolsa, diňe bir çağanyň öýüne dälle, onu gurşap alýan insanlara daşda göregi ilkinji nobatda bolsa, enatasyna baglydyr. Basa oturup gady ýadama görüň. Arasynda diýin jalan. Ýadawlyk senil işlerde bildirer durar diýýärdiň bize mehribanym. Bu öwüt ünnegler bilen keşde çekmegiň ilkinji ädimlerini ädeningde mümkin däl röýtýän zatlaryň ählijesiniň eliň aşagyna öz-özünden bitip barýanlygyny görýärdik. Inni ol ihlas singen keşdeler sunata sarpaly ýyllere haýrana goýýar. Äle moşuryň ýeke asmanyna däl, sülük barmaklaryň ihlaslar bilen ýerde de dogup bilýänliginiň iqraryna eýe bolýar. Ejem el hünäri gaýda döwletdir. El iş edilýän öýe bereket ýagýandyr. Öýde iňe sapak işledilip, dokma darak kaklyp dursa, agzy berlikden nişandyr diýen halatlaryň gözüňde janlanýar. Öýüň günnelik serenjamyndan soň gözelligiň döredýän otagyna geçenmizde ilki bilen
iňňäni dogry tutun diýen sözüňi eşderdik. Inni seredip otursak, ejemjan iňňäni dogry tutmagy başaranyňda kämil keşdäniň asyl sungatyň kemala gelýänligini aňymyza goýmak bilen durmuşda dogry ýaşamagy öwretmegiň ýene bir usulyny kalbymyza keşdeläpdir. Gyýyt kişi maşgaladyr. Ine netibeli gün her ýeňiz bir gapdan çykarsyňyz. Bulam gyýyt maşgalanyň takdir diýseňem, synag diýseňem bolardyr. Şonu eliňize alan iňňäňizi ýöretmek özüňize baglydyr. Her an haçan şunu unutmaň. Göredýän zadyňa häsiýetiň siňýändir. Bu barlyga, gözellige, ýaşylyga, söýgüň joşup durmasa, iňňe sapak saňa boýun bolmaz. Yürekde näme bar bolsa, şolam eliňden çykar. İçki dünýäň gözel bolanna, görkli dünýäni bedeýän işleriň eýesi bolarsyň. Sap yürekli insanlar göwnleri gözellik bilen nemlenýänler. Ene gaýdylar, bugünkü videomda size gurrun berjek wagtlam şulardan ibaret. Videom halansyňyz öýdüp ümid edýän. Hemmäňize sag bolun. Innik videolarymyzda görüşýänçä. Paka.